Türkmenistanda ilati paxta yığmağa mecbur etmeğin täze görnüşleri ýüze çykýar. Ýurdun ýolbaşçylary köp paxta talap edýärkä yerlik häkimetler ekin meýdanlaryny muht iş güýji bilen üpçün etmeğin täze usullaryny oýlap tapýarlar. Balkanawatda, bankomatda, dükanda ýa-da migrasiýa gullugynyň öňünde nowata duran her bir adam indi paxta meýdanlaryna düşmek howpuna sezebar bolýar. Balkanawatda bankomatdan pul çekmek ýa-da pasport almak üçin migrasiýa gullugyna barmak tynançygy ýaşaýjyny paxta ýygmak mejburlygyna sezebar bolmak töwekkelçilik astyna talýar. Pasport almak üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutmak hiç bir düzgüni bozmaýar, emma polisiýa baran adamlary esasy tutsak edip paxta meýdanlaryna ekidýär. Adatlyk radiosynyň yerli habarçysy Şeýle Gurrun berýär. Balkanawatda polisiýa migrasiýa gullugyny pasport almak üçin duran adamlar saklaýar we paxta meýdançalaryna ekidýär. Her gün 200 töwerek adam bereket etrawyna alınıp barlýar. Habarçymyň söýlerine görä wakalaryň biri 5-nji oktýabrda boldy. 230 töwerek adam migrasiýa gullugynyň ofisine ýygnandy. Adamlar nowata durmak üçin sanawy ýazylmak maksady bilen bu ýere ýerden üýşüpdirler. Bolan ýagdaýyň şaýady Şeýle Gurrun berdi. Migrasiýa gullugynyň işgäri çykyp sagat 9:30 üçin garaşmaldygyny aýtdy. Ulgam işlemeýär diýdi. 9:15-de bolsa polisiýa geldi. Forma giyinen 20 töwerek adam soň bolsa 6 sany Mercedes kysymly awtobuslar gelip polisiýa işgärleri aljaran adamlar awtobuslara zor bilen ýükläp başladylar. Şaýatlaryň söýlerine görä polisiýa dowla düşen adamlara migrasiýa gullugynyň binasyna hüjüm etmek tynançygy barada öýlerine şikayet edilenligini gysgaça düşündiripdir. İlki bilen adamlar howsala düşdiler. Soň köpler dymdy. Awtobus Türkmenbaşy Aşgabat ýoluna çykyp paýtagty tarap uranyny oturan adamlar ümsün boldular. Köpler öýleriniň käbir agyr jinaýatlarda aýplanmagyndan gorkýardylar. Polisiýa her kimiň telefonyny elinden aldy. Soň awtobus paxta meýdançasyna durdy. Polisiýa işgäri inni çykyn. Sagat 19:00 çenli 50 kilogramdan paxta ýygnan. Soň sizi goýberer diýdi we agşam bizi öýe ekitjekdiklerini aýtdylar. Dip migrasiýa gullugyna baryp paxta ekidilen ýaşaýjy Adatlyk radiosyna görüň berdi. Şeýle dol adamlaryň baştan geçiren gorkusundan soň paxtany belli bir derejede höwes bilen ýygnanlygyny aýtdy. Migrasiýa gullugyna izlenmek we döwlet edaratyna barmak raýatyň kanuny hukugydyr. Şeýle-de bankomatdan öz puluny çekmek hem düzgüni bozmaýar. Şeýle bolsa polisiýanyň reýtleri bankomatlaryň öňünde hem geçirilýär we bu ýerde saklanan adamlar hem paxta meýdanlaryna alınıp gidilýär. Adatlyk radiosy bolup geçen bu ýagdaýlar barada Balkanawadyň häkimliginden, vilayet administrasiýasynyň we yerli polisiýa bölümlerinden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Bu aralykda adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen polisiýa işgäriniň söýlerine görä adamlary saklamagy ýolbaşçylardan dilden buyruk bar. Onuň söýlerine görä tutsak edilenleri paxta meýdanlaryna eltmek üçin ýöriti awtobuslar bellenilýär we her bir adamdan 50 kilogram paxta ýygnamagy talap etmek göz öňünde tutulýar. Vilayet häkimliginiň dilden buyrugy boýunça kanun goraýjy edaralara nowatda duran adamlary tutsak etmäge we paxta eltmäge ruhsat berilýär. Dip adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürrüňdeş bolan polisiýa işgär aýtdy. Adatlyň habarçysy nowatlarda saklananlara salgylanyp polisiýa işgärleriniň paxta meýdanlaryna iýerilmegine garşy çykmagy tynançan adamlara döwlet siýasatyna garşy çykmak aýplamasy bilen haýbat atylandygyny hem belledi. Bankomatlar azyk dükanlary we migrasiýa gullugy şäherlerde iň köp barlayan ýerlerdir. Bankomatlarda we dükanlarda azyk önümleriniň yetmezçiligi sebäpli nowatlar ýüze çykýar. Daşary ýurt pasportlaryna bolan islegiň artmagy we dähmet migrasiýasynyň köpelmegi sebäpli migrasiýa gulluklarynyň ofislerinde hem nowatlar döreýär. Nowata duran adamlaryň ekin meýdanlaryna eltilmegi ýurtda ilatyň paxta ýygyma mejburi çekilmeginiň görülüp eşidilmedik derejesine ýeten wagtynda ýüze çykdy. Sentýabryň ahirinde käbir sebetlerde häkimetler döwlet işgärlerini meýdanlara iýermege gysga wagtlaryň toktadan hem bolsalar, şu aýda döwlet işgärleriniň tas ählisi paxta sürülip başlandy. 5-nji oktýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow paxtany iň soňky gozasyna çenli ýygnamagy talap etdi. Bu arada Türkmen döwlet habarlar gullugy maglumat berdi.